Yani JetBrains-dan täze texnologiya. Kotlin multiplatform mobile. Logikany. Все-таки ba. O täze. Logikany data tarapynda sen Kotlin'da ýazýan. UI tarapynda sen native ýazýan Android'da, Compose'da, iOS'da, Swift'da. Başta näili proyektler etse bolar? Android komponentlerden servisler, broadcast receiver'lar hiç näki işle olary bilmek üçin. Her bir komponenti, her bir öwrenjeklaryny öwrenmek üçin bir aýratyn prilaziýany ýapsan, soň işleýişini has bolýar. Gündelik ösmäge, işlemäge, ýa-ni motivasiýa beren zat barmy? Şo UI näp ýasaýarmyz TV'de. Google'ın öz rekomendasiýa edýäni Linkback. Salam kadarlı dinleyiciler. Şu an bizim podcastımız Android razработка vardı. Android programmalar näp ýazylýar we şolar artykmaçlyklary we içkin girer Android razработка vardı. Ve biz şu podcastı belet kompaniýanyň razработчy bilen etýäs. Mehmet Muradov tanış bolun. Häzir öýde bardy kiçiräjik tanıştyryp berer we şu podcastymyza başlar. Häzir biz belediň ofisinde mihmançylykda tagym bir bölegi bizde etdik, bir bölegi bärde etdik. Birazcık ütkötüp görülýär. Şu wagt bärti igrawa zona. Salam Muhammed, men Mehmet Muradov, belediň Android razработчy. 3 ýyl bäri beled kompaniýada işleýän. Häzirki wagtda bolsa beled kompaniýada TV razработчy bolup işleýär. Android TV demek bolýar şol programma. Android TV razработчy. Android'e näp geldin? Android'a institutda girdim. Institutda girende taň bir zatlar bilen meşgullanmaly, özüň ösdürmeli. Başta birazcık görkezmeli bolýar-da kodingda. Özüň ösdürmeli netije alym. Ondan her urdan öwrenip gördüm we şu Android has gyzykly gördüm özüme. Her ur demek ol front-end, back-end urlar boýunça gyzyklanyp gördüm. Android'ym gyzyklandym we şol ur özüme has ýakyn gördüm we şol urdan gitdim. Android'da birinci 2020-nji ýylda başladym. Näme zat ýazýardym onda? Birinci ýazan prilaziýanyam oyun çağalar üçin wekilije. İçinde her hili aktorlar we çağalar üçin, çağalan agyny ösdürmek üçin. Pikirlenişini ösdürmek üçin. Häzir bolsa beledde işleýän, belede näp girdin? Belede institutdan soňra bir kisan startup proyektlarda işledim. Ondan soň opit kazanmadym. Opit kazandym. Bir kisan startup proyektler ondan soň belede Android razработчy gerek boldy. Rezüme uğratdım. Soňra собеседование boldy. Ondan geçdim we 2020-nji ýylda beled kompaniýa işe başladym. Özüň näme üçin şu TV razработка saýladyň? Android'da galmadyň, TV geçipsiň. Näme sebäpli? TV geçmemin sebebi başta TV razработчy ýokdy firma kompaniýamyzda. Şoňa ilk başta. Ondan şoň üçin geçmeli boldum. Hem täze bir sfera, täze bir experience. Gyzykly boldy. Şoň üçin geçdim. Düşnükli. Şu TV programmalar ve mobile programmadan tapawdy näme? Yo, düşnükli zat biri telefonu, biri televizorda. Ýöne şoň edilişi, guruluşy barada gyzykly. Guruluşy barada aýdanmyzda mobile'la sen prilaziýanýalar bilen, ýani interfeýs bilen sen esas tapawdy interfeýs tarapda. Interfeýs bilen sen eliň üstü bilen, taşlaryň üstü bilen kontrol edýän. TV'de bolsa sen kontroller, D-pad'ın üstü bilen kontrol edýän. Pult bilen kontrol edýän. TV'de esas işleşmeli ladyň, fokus bilen işleşmeli. Şu wagt fokus nirde dur. Puldyň görkezji nirde dur. Soňra ýene kontrol etme, indiki geçmeli ýeri we öňkü geçen ýeri. Bu demek sen Android'da kynrak interfeýsini ýasap bilýän, täze polzuwçyl basyp bilýär şo ýeri. TV'de prosta sen pult bilen ýetip biljek ýeriňi seretmeli bolýar-da. Aňsadyr. Pult bilen hemme ýerigem ýetip bolýar, ýöne şo ýetenligini görkezmeli adama şo ta garaşýandan, mysal üçin gapdal knopka basanda şo gapdala indiki ýere geçmeligini udobstwa öğretmeli. Şu wagtky beled film programmaňam TV'de goýulanda adam we telefonu berilende adam ütköýär şu wagt. Zat interfeýsi. Interfeýsi elbetde ütköýär sebäbi TV razработкада TV prilaziýanylaryň ýazylyş düzgünleri bar, konsepsiýalary bar. Alyp mobile prilaziýanyny geçirip bilersiň sen gönşol nemeler boýunça. Şo dizayn boýunça. Ýöne
bu oňaýly bolmaýar bolar. Men Play Market'te şonu download edecek bolsam, Android telefonunda televizorun programmasy düşmezligine kilgitdi. Sen şol prilajenýaň Google Play konsolun içinde tiçke goýulan yer var. Men prilajenýam Android TV'de gawat gelýär, şonu da ulanyp bolýar. Ondan aňarda moderatorlar aňarda moderatorlar barlar ya. Şol TV TV dokumentasiýasy we TV razrabotkada dokumentasiýasy we UI nähilek bolmaly, nähilek işlemeli, actionlar nähilek kabul etmeli. Şol zatlar barlaýarlar. Mysal üçin gözüňizde getiremiz, UI düzülenni TV'de gyralaryna belli bir os tutup goýulýar, belli bir prosent os tutup goýulýar dokumentasiýada ýazylgy. Şol zatlary gözüňde tutup ýazmaly. UI UX şol gözüňde we bizde esasy rol oýnaýan player pultlarda play pause knopkalar var. Ýa-da bolmasa başga hemme pultlaryň hemme actionlaryny ýani kabul etmeli. Köp actionlar kabul etmeli. Olara barlayan. Olaram şon barlaýar. Kapriomňyň uradan signaly gawat gelýär, şo bir herekete bar. O şo edilýän zatlara gawat gelýär, ýa gawat gelen okşa zatlar barlaýar. Eger şo zatlardan geçen ýagdaýynda Google Play TV'ler üçin Google Play marketine ýüklenýär. Düşnükle. O TV'däki prilajenýalar sen mobile Google Play'da çykan, Google Play'da prilajenýalar. O, sen hakykatan çykan. Şonyarak ütgeýän bolsa, ýa-ni user experience şo UI näp ýasaýarmyz TV'de. TV'de UI birinji bilen başlarda Google'un öz rekomendasiýa ýani Leanback. Ýani ýöreýte TV üçin komponentleriň ýygnanan bir library. Misal üçin mobile list üçin recycler view ulanýan bolsa, TV'ň scrollingine gawat geler ýaly edip ýazylan komponent bar. Misal üçin şu komponent ulansak, уже bizde примерно awtain komponentler. Leanback başga barmyr? Leanback'den başga täze bir tehnologiýa Compose'da TV'ni ýazmak. Compose tehnologiýasy. Compose tehnologiýasyny mobile'dan aýratykda bunda da TV üçin täze komponentleriň ýygnasy bar. Yani o nämetýär? Compose bu UI deklarativni ýazmaň usuly. Öňküýäli XML view ulanman, Kotlin kodda Compose funksiýonlaryny üstünden UI interface diýen. Deklarativni UI interface. Понятно. Compose ýeňilliklerde birinji bilen kodun kompaktlygyny görkezýär. Code safety bar. Aşypka error çykmak şanslary biraz pesirek. Ondan soňra performance tarapy nemeden gowy? View'dan gowy, XML view'dan. Performance tarapyndan şol Google'ın rekomendasiýa etýän konsepsiýalaryna görä dogry ýazsaň XML view'dan gowy çykar performance tarapyny. Minuslaryna seredemizde biraz prilajenýaň APK faýlyň razmery bolýar. Şu deklarativ bilen imperativ bar etýän. Şoň kiçiraçyk gytgaça şoň tapawdyny aýdyp berip bilersiňmi? Android'da deklarativda ýan gaýtysmýar Compose. Compose'da sen deklarativ diýenmizde sen näme isleýändiňi aýdýan, arka tarapda sistemaň ölçüden nähil etmeligini. UI-ni. O sen nähil görnüşde bolmalygyny özüňçe aýdýan. Imperativda sen ädim görkezýän. Misal üçin UI ýazamyzda XML-de bir tekst görkezýär. UI ýazamyzda XML-de ilki button-y çydýas. Ýa-da bolmasa view ýasaýas bir button obyekt. Ondan soňra XML-de ýazanmasak ýankyny find view by ID bilen tapýas. Ondan click listlaryny goýýas. Stil bar da kon stil. Gytgaça database barda soraýyn. LocalDB bilen Realm. Şoň tapawdyny aýdyp berip bilersiň. LocalDB SQL query'ler bilen işleýär. Table'lar, tablitsalar. Как обычно SQL. Realm bu obyekt orientirowny maglumatlar bazasy bolýar. O näme? Taýda sen obyektler bilen işleýän tablitsalaryň deregine obyektler bilen işleýän query'laryň deregine de abstraktny funksiýalar API'ler bar. Şolaryň bilen işleýän. Tapawutlar performans tarapyna seredemizde çartlyk gerek bolsa
hassaslyk berýär. Realm. Realm area. Awa. Realm hassaslyk berýär. SQL biraz olam çalyp geldi, biraz oňa garaňda haýalrak. Ýene belekiň näme problemasy bar onda? Realm'ın näme meselesi bar? Realm has egerde tablitsaň strukturaň has çalsyrymly bolsa, tablitsalaryň arasynda baglaşykan bolsa, onda sen Relation derler ola. Awa, ulanma kynrak bolýar. Kodan satlyk tarapyna seredimli biraz SQL tarap SQL aýtda ýalma kynrak, çalsyrymlyrak. Baglanşyk köprak bolýar arasyna. Realmda biraz aňsadyrak kod biraz kompakt bolýar. Ondan ýende arasynda tapawut migrasiýa geçiremiz. Mysal üçin table'lary ütkedemizde SQL'le aýratyn bir täzeden migrationlar ýazmaly bolýar. Ondan Realm'da sen ütkeden obyektler bilen işleýän üçin ütkeden obyektlerini özleri Realm'ın arka tarapda migrasiýany ýazýar özi. Ýene de bir tapawuty programmaň ölçeginde tapawut bolýar. SQL bazalar 50-100 kilobayt kän bir uly bolmaýar. Realm'da ýazylan bazalar programmaň APK faýlyna 4-5 megabayt üstüne goşup bilýär. Понятно. Ну, key difference esas tapawutly ola biri çalyp biri haýal, biri yeňil, biri kynrak, biri agyr, ýene masasy biri kiçirak razmery. Hawa. Понятно. Şu Kotlin barda biraz giňişligiň oturaly. Kotlin näme peýda getirdi bu razrabotkanyň içinde? Java'da Kotlin'im XMJV'min üstüne işleýär. Tapawuty esas programmistlara bildirýär. Kodun kompaktny görünýär. Birden gerekmeze kodlar aýryldy. Mysal üçin data classlar mysal getirip biler. Öňler data class ýazjak bolsak, abişni class variable'lar we on getter setterlaryny ýazmaly. Suwat ýöne data class'yň variable'laryny berýär. Arka tarapda getterler, setterler create edilýär, döredilýär. Kod kompaktny görülýär. Ikinji, iňuly pluslaryn geçmäde ädim bolan bir pluslarynyň birem null pointer exception. Öňkü Java'da ýazýanlar bilýändir. Bir obyekt birden null bolýar. Näl bolýar bilemok, null pointer exception berýän, crash tutýan. Şu crashlar azaltdy. Endi tipizasiýa nullable däl bolup bilýär, şu tipizasiýany berip bilýär. Ýene de Savrmenni täze extensionlar, täze funksiýonlar kabul edýär. Mysal üçin kartuşinler asinchron işlemek üçün kartuşinler ulanıp bilýär. Asinchronny coding. Asinchron. Java'da näme edilýär onda? Java'da RX Java'ň üstünden async tasklaryň üstünden kod gatullykan bolup gelýär. Bu kartuşinler yeňilleşdirdi. Ondan başga da extension funksiýonlary goşuldy. Kotlin'den Java'da ýokdy. Kotlin'de extension funksiýonlary näme? Mysal üçin bir klassa ýa-da obyektde täze funksiýa goşjak bolsaň, şo klassyň source koduny ýetmeli bolýardy. Kotlin'de nähilek source koduny ýetmän extension funksiýa ýazyp, şo klassa täze funksiýa goşup bolýar. Täze ýetmek ýollar açyp berýär onda. Şu adam Google'am Kotlin'i esasy support edýär. Hemme dokumentasiýalar Stack Overflow'da da köp aşyplar çykanda görkezýän zatlar Kotlin'de razrabotkalaryň bar Kotlin'de geçdim diýen Android. Programmistler zat bolup ýa-ni Android development etýär, iOS development etýär. Aýratyn her zat öwrenmän multiplatform reşenýeler gödüjek bolýar. React Native ýaly Flutter ýaly Kotlin'de şonal bir reşenýe tapyldy. Ýalňyş bolsam şerden. Näme reşenýe şol? KMM, ýani JetBrains-den täze tehnologiýa. Kotlin multiplatform mobile. Näme diýär bu? Logikany. Seteki ba. Täze. Ba. Näme diýär? Öňden bäri işlenip gelýär. Logikany data tarapynda sen Kotlin'de ýazýan. UI tarapynda sen native ýazýan Android'da, Compose'da, iOS'a, Swift'da. Egerde Swift bilmeýän bolsaň, CMP we Compose multiplatforma. UI multiplatformany ýazmak. Iki platformada sen UI Compose'da ýazýan.
Yani indi Flutter'dan tapawdy näme diýsen, Flutter'da Android'da da iOS'da da sen Dart'da ýazýan, Dart faýly ýazýan we render edýär native koda skiýan bilen. A Compose'da nähile? Compose'da Android nativnik ýa UI bolup ketýär, iOS'a Skika ulanylýar. Skika tehnologiýa skiýan üstünden ýazylan täze tehnologiýa. Olam render edýärdiň iOS'a tapawdy şonda. iOS tarapy şu Compose multiplatformada biraz sroýraň tak ötüş bar, tak ötüp oturýar. Пока kan test edilip görmedi, kan ulan görmedi получается. Awa. A tak mobile'ı gowy işläp durdy. Awa. A zat olar diňe mobile приложение multiplatform etip bilen. Multiplatform mobile diýdiňde? KMM Ferit şutaýda konsepsiýalar bar. KMM ma, KMP Web bar. ýazyp bolam. KMM ma, KMP bar. KMP'de näme? Proyektde sen web desktopam goşýan. A olam bar. Awa. A KMM'de Couch multiplatform mobile. Bunda diňe Android, iOS modullary bölüp berýär da sana. Neçe komponentler bilen işleýişi, misal üçin ýagny aýdysma multimodulny proyekt приложение ýazýanda. Ýazylanna multimodulny bolan üçin Android platform üçin, iOS platform üçin aýratyn funksiýalar ýazylýar. Ol ýerde native komponentler üýtgeşik işleýişi, Androidda üýtgeşik işleýişi. Şol sebäpden actual expect funksiýalaryň bilen ýazylýar. Actual funksiýalar her modul üçin aýratyn bir funksiýa. Diňe şo modul üçin şo platform üçin işleýär, şo funksiýa. Sen özüň uly ýol geçipsiň, öwrenipsiň. Awa. Başyn iş tejribeň bar. Eden proyektleň bar. Ýöne sen birden Android'a täzeden giren bolsaň, täzeden başlan bolsaň, nädip giderdiň? Näme maslahat berip bilýän şu wagtda başlaýanlara öwrenmäge? Şu wagt başlaýanlara Android'da başlajak bolsalar, birinji bilen kodlaryny öwrenmeli. Nähile işleýär. Özüne ökroşa Funksionalny kodyny öwrenmeli. Tipizasiýa, algoritmy, Klaslar nähile, stick, heap, odatlary öwrenýär. Garbage collector nähile işleýär, odatlaryny öwrenýär. kod получается şo diliň özüne. Diliň özüne öwrenýär ilki bilen. Ondan soňra ýoşup bilen platformanyň işleýişini öwrenýär. Android komponentler näçe tany, şolary öwrenýär. Bol platformany öwrenýär. Ondan soňra ikisini goşup arkaýyn приложениялар ýazyp öwrenip bermeli. A başda näili proyektler etse bolýar? Iň gowy dat üçin, düşünmek üçin. Başta ýöne koy not ýazyp bilýär. Room'un nähili işleýişini, SQL'un nähili işleýişini bilmek üçin notlar ýazyp bilýär. Ýa-da bolmasa şona Android komponentlerden servisler, broadcast receiver'lar hiç nähili işleýär, olary bilmek üçin music bir player ýazyp bilýär, ýa video player ýazyp bilýär. Düşünükli. Şo komponentler düşünük gider ýarypda. Awa, her bir komponent, bunu barlak gördüň şunu ýaryp. her bir komponenti, her bir öwrenjeklaryny öwrenmek üçin bir aýratyn приложение ýapsaň, şoň işleýişini has bolýar. Gyroskop ba, proximity ba, zaradyň indikatory nähili işleýär. Şonu hemmesini barlap boldy-da. Use case'ler, düşünükli. Normal. Sen özüň şu wagt bir zatlary öwrenýärmi? Ösmek üçin nämeler etdiň özüň? Ösmek üçin bolluça günne bir zatlary öwrenmäge çalışýan. Günne täze bir zat öwrenmäge çalışýan we günümi bölüklere bölýän. Ilki iş, ondan soňra biraz algoritm öwrenýän. Litkod goşýan arasynda. Ondan soňra günne bir saat kitap okumany çalışýan. Şu wagt clean code kitap okuýan, çysty kod. O taýda kodun gidişi da Java'da bolan, haqqen Olarak bolýar. Öwrenýär. Funksiýalar näil arasynda ýazmaly. Näme prinsipler şu wagt alyp geçipsiň şonu? Prinsipler alanmyda variable'lar döredýärse, şonda has bir düşünükli döretmäli, öwrenim okaňda diňe özüň üçin däl, başga juniorlar gelýär. Ýa-da bolmasa beýlek adamlar şu bir funksiýa seredende bir gözgenderende näme zatdyny, näme işleýändigini, näde işleýändigini öwrenýär ýaly. Edil şonýalyk kitap Pragmatic Programmer bar. Onlarda da bir açyk şo clean coding bardy görünmer. Şoň üçin öwrenin kitap okan, gerekler obычный literaturalarym gerek bolýar. Özüň öz levelini
nädip bilmer şu wagt men Android razrabotka etýän we men levelym plançydygyny. Saç men junior, men middle nädip bilýäňiz ödüňiz araňyzda. Men özüm nemäni görýän? YouTube'daky mock sabsedunyalar var. Aha. Mock sabsedunyalar görýän. Ondan soň şo soraglary Jogap berip bilsen. Sabesta soraglary özümçe ilki jogap berýän. Ondan oň jogap berişini görýän. Seýdip level'ın bilip bolýar birinji ýerde. Ol level'am ýöne näme görä, edýän işiňe görä tapawutlanyryp bilýär. Şol üçin bizde esas player bilen işlenýär. Player'ın işleyişini, şu tarafları bilmek has ökmany bolup durýar level. Ondan şol üçin başga bir proýekte girende player işlemek, playerle işlemek wajyp däldir. O taýda ýamon level başgaça bolup durýar. Bilet kampanya razraboçyk alnanda, taşy dalaşgar bolup işe girjek bolanda, esas seredilýän zady näme? Bizde birinji bilen vakansiýa çykan ýagdaýynda rezumeňi uradýan. Ondan esasen Android razraboçyk vakansiýada bizde esasy möhüm bir skillläriň biri öň video player bilen işläp görenmi? Şol skilllar esasy möhüm bolan üçin şol ýa rezumesinde öň işläp gören bolsa görkezýär. Esasy bir plusdan biri. Ondan edilen proýektlerim edilen proýektlerini görkezýär. Ondan soň rezumesini görýär. Bize gabat gelýärmi? Ondan soň gabat gelýän bolsa biz çağırýar. Sabseduniyada birinji soralýanda taýinlanmazat. Dil bilişi Kotlin, ýa Android esasy gerek. Dil bilişini, soňra bolsa platforma näme derejede bilýär, platformaň işleyişini, komponentleriň işleyişini näme derejede bilýär. Ýene aýan gaýtysy plus bolardan biri player'ın işleyişi, player bilen nähile işlemeli. Şo zatlary sorýar. Ondan geçen ýagdaýynda kod belli bir tekst zadaça berýär. Tekst zadaçany edişine, kod ýazışyna seredýär we ondan üstünlük geçen ýagdaýynda bize işe girip bilýär. Понятно. Birnäçe TV pristavkalar var. Biz şu wagt bir TV pristavka bardy görüňetdik. Birnäçe TV pristavkalar var. Mesela üçin Xitayň bir firmaň, no-name firmaň pristavkasy var. Ýene bir ýerden alynan Android TV var. Ve Belet TV'nin pristavkasy var. Şonuň arasynda tapawudy näme? We sizin Belet film programmaňyz Belet pristavkada goýup bilýärmi? Belet film TV programmasy islenip bir Android pristavka ýa-da islenip Android TV platformada ýalan telewizorlara gabat gelýär. Şota ustanok edip bolýar. Belet TV pristavkanyň esas artykmaçlyklarynyň biri, ýa pristavkany alanmyzda goşmaça gerek programmalar gurnalan içine Belet Film TV, Belet Video TV, Alem TV programmalary ýurdumda olanlar esasy goşmaça programmalar içine gurnalan bolýar. Ondan ýene de bir goşmaça programmalardan Chrome, File Explorer, File Manager ýa programmalar içine gurnalyp gelýär, täzeden gurnamallar, skaçat etmeler. Ýene de bir goşmaçalaryň bir artykmaçlyklarynyň biri pristavkaň öldüredilenini ýöreýte streamingi we prilajenýalar üçin gabat geler ýaly edip performans tarapy, RAM, bu taraplary göz tutulup artykmaçlyklary bilen goşulyp döredilýär pristavkaň öýdi. Men hemme mihmanlardan soraýan adym bar. Seni her gün gündelik ösmäge, işlemäge ýa-ki motivasiýa berýän zat barmy? Söz ýa-da bir zat bolsa da bolup bilýär, görýän zatlaryň sende de barmy şol ýerde? Ay maňa motivasiýa berýän zat şäher içinde gezende taksilara, zatlara bilen ýa marketlarda sen prilajenýaň şo adamlaryň telefonunda bar, şonu görýän, şonu ulanýanyny bilýän ýa-da bolsa videolary görüňde, arka tarapda sen prilajenýaň duranyny görseň, tanaýan da şol motivasiýa berýär. Adamlar ulanýan eken, gerek eken. Получается, sen öz börejüň şo taýda dur. İldir şu wagt gerek peýdarly zat etýändigini bildirtýäň-de. Şo bolýar-da. Köp sawal şu göründeşlik üçin ören gyzykly boldy diýip umyt etýän peýdary boldy diýip umyt etýän. Şuňa Android barda da birazçyk öwrenler bileli, göreli. Sizem öwrenmäge dowam edin. Okan ýa-da proýekt edip görüň algoritm çödüň maslahatlara görä hereket edin-de. Hem de özüňiz aýratynlyk görüşek bolsaňyz kontaktlaryny goýar.
description'da özüňiz Soraw. soraw berip bilersiniz. Jogam alarsyňız we şu videony paýlaşyň. Dostlaryňyza like koyun. Bu video YouTube'da da var, Pelet'te de var. Bundan soň bizden täzelikleri garaşyň. Sağ olun. Evet. Soğuk oldu.